Bağışlan hanım. Siz bana diýeňiz. Bäzi menden başka kim var? Elbette sana diýen. Bir çemçe kanım içtiňiz, men sizden bir zat sormak bolarmy? Sonra? Näme sorajaksınız? Edilsin şu wagt. Daýy, uzyn moýly, oňadan, vay, maşin oglana garaşýaňyzmy? Ay ýok. Ana soňçy men siziň ýanyňyza geldim de. Men size bir zat aýdaýyn. Sizin howasarlaryňyz ogry bolmaly. Ýok ey. Tobu. Ogry bolmaly. Ýok ey. Näme diýip dursunuz? Olar asmandan 2 san ýyldyzy oglap, sizin gözlüğünüze yerleştiripdirler ağalar. He, aklınızdan şey diýeňizmi? Men gözlem owadanmy? Oğudan gözlüğünüz var. Neme? Men size bir söz aýtsam. Hawa? Kabul ederdiňizmi? Ay, söz. Aýdym. Hawa? Eger men sizin nomeryňyzy sorasam, telefon nomeryňyzdan berersiňizmi? Ay, hawa. Bereyim. Onu gurleşelýän wagtym gurleşip bilersiňizmi? Ay, gurleşeriz, tanışarız. Birden duşmak istesem, duşarsam ha? Ay, hawa, näme? Onu uzagyndan men sana buradan turmuş kurollyysam, uzagyndan sen maňa turmuşa çykarmyň? Ay, uzagyndan tanışdyk, görüverer. Bolly. Bärde bir amen sokya. Eýim. Men bular ýal bagça. Onana mok. Sağ ol. Mine düşünmedim. Diýelimi näme?